Türkmenistanyň Mary şäherinde maska rejiminiň berjay edilmegine gözegçilik hassa güýçlendirildi. Ýurtda koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri bu düzgüniň berjay edilişine indi video kameralar arkaly gözegçilik edýärler. Adatlyk radiosynyň yerli habarçysynyň maglumatlaryna görä, şu günler şäherde maska düzgünine gözegçilik etmek işlerine hukuk goraýjy idaralaryň raýat eşikli we polisiýa uniformaly adamlary gatnaşýarlar. Olar şäheriň dürli köçelerinde topar bolup durup, ulug sürücülerinin maskalaryny barlaýarlar we düzgüni berjay etmedikleri jerime salýarlar. Bu toparın 100-150 metr bärsinde raýat eşikli elleri video kameraly adamlar durýar. Bu adamlar her geçen avtolog video düşürýärler. Olar maska düzgünini bozup barýan ulug sürücüsini ýa-da ulugdaky beýleki adamlary görseler, öňde duran ýol polisiýasyna habar berýärler. Bu işgärler sürücülere 50 manat jerime salýar diýip efirde adynyň üýtgödülüp Geldimrat diýip tutulmagyny soran bir ulug sürücüsü aýtdy. Polisiýa işgärleri düzgünni bozmandygyny aýdýan raýatlaryň sürücülük şahadatnamalaryny we uluglarynyň tehnik pasportlaryny alýarlar. Şondan soň olara 100-150 metr ýerde gitmegi we şol ýerde duran adamlaryň görkezjek videosunu görüp gaýtmagy tawşyrýarlar. Eger ulagyň içindäki ýolagçylaryň biri maska rejimini bozan bolsa, onda şol adama däldi ulag sürücüsine jerime ýazýarlar diýip marly sürücü gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä, hukuk goraýjy idaralaryň işgärleri we ýol polisiýasy mundan beýlek her sişenme we anly günleri özleriniň ýanynda bir avtobusyň berkidilip goýuljakdygyny hem aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä, bu avtobuslary maska rejimini bozan diňe ulag sürüjüleri däl. Eýte bu düzgüni berjay etmedik, islendik raýat mündürler. Avtobus maska rejimini bozan adamlardan dolan soň polisiýa tarap hereket eder. Polisiýa merkezine eltilen bu adamlaryň her birine aýry-aýry jerime salynar diýdi diýip marly sürüjü polisiýa işgäriniň sözüni titirledi. Habarçymyz ýurtda aşa ysy howanyň saklanyp galýan şu günlerinde köp adamyň dem almagyň kyndygyny aýdyp maskalaryny düýbünden aýrandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä, käbir adamlar bolsa agzyny we burnuny ýapman maskalaryny eňeginiň aşagyndan dakynýarlar. Biziň ulagymyz köne, onda kondisioner hem ýok. Howa ysy, dem almagymyz kynlaşýar. Günden gorunmak üçin ulaglarymyzyň aýnalaryny garaldyp sürmäge de ruhsat bermeýärler diýip bir sürüjü aýtdy. Awraýly halkara saglyk edaralarynyň barlyklary köpçülik ýerlerinde maska giýmegiň koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almakda täsirlidigini subut etdi. Köpçülik ýerlerinde maska rejimini berjay etmegi bütün dünýä saglyk guramasy hem maslahat berýär. Türkmenistan raýatlaryň maska giýmek düzgünini bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 missiýasynyň 2020-nji ýylyň iýulynda ýurda eden saparynyň dowamynda güýje girdipdi. Şu wagta çenli öz çäginde hiç ýyly koronawirus hadisasyny hasaba almadyk Türkmenistan bu talabyny howanyň düzümindäki tozon bölejikleri bilen düşündirdi. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň resmi web saytynda raýatlara maska rejimini berjay etmek bir sözlem bilen duýdurulýar ýöne koronavirus agzalmaýar. Ağız burun örtüğü dakınmak, köpçülük yerde aralığı 2 metr saklamak, şahsı gigiyenanın talaplarını berjay etmek maslahat berilýär diýip ministerlik bu duýdurşuny saglygy berkitmek üçin diýip düşündürýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä, welaýatda maska düzgüni howa gyzyp başlanandan soň has takygy maýyň başlarynda gowşadylypdy. Şondan soň polisiýa işgärleri maska dakynmaýan raýatlary görmezlige salyp başladylar. Ýöne bu düzgün iýun aýynyň ahirinde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň keselleriň ýaýramagyna garşy göreşýän adatdan daşar topar bilen 10 günüň dowamynda ýyly geçiren 2 ýygnagyndan soň gaýtadan güýçlendirildi. 27-nji iýunda geçirilen ýygnakda Berdimuhammedow ýene-de bir gezek ähli çäreleriň görülýändigini we ýurtda koronawirusyň ýokdugyny gaýtalady. 7-nji iýulda bütün dünýä saglyk guramasy COVID-19 bilen aradan çykan adamlaryň sanynyň 4 milliondan aşandygyny habar berdi.